$5000 diýersiň ha? Men $5000 şu wagtda şeýle sanabam göremdiňmi? Günüň gelipdir oglananda. Haýýa, şenem ýok. Ýok, hani iberanynda okap göreyim. Häzir bir dostum bilen gepleşdim, şeýleräk bir gurrun etýär, işanjagmam bilen ýok, işanmajagmam. Aýsland ýurdunda erkekleriň ýoklugy sebäpli Aýslanda göçüp baran erkeklere Aýslandy aýal bilen durmuş kursaň, ýani dogurlap aýdanda öýlenseň depdir-de. Bir aýda $5000 aýlyk berjekdigini ilan etipdir. Bu habar şaýat size ajyp bolsa gerek. Ýöne dünýäde erkekleriň ýetmezçiligi sebäpli ýüzme-ýüz bolýan ýurtlar hasken. Aýslandda bolsa erkekleriň sany has az bolany üçin Aýslandy gelen öz ýan ýoldaşyna bir aýda $5000 hakyny berjekligini aýdypdyr. Indi siz nähili? Şol ýurda gitmäne meýliňiz barmy? Eger şoňa meňzeş gyzykly maglumatlar bilmek isteseňiz, onda biziň ijtimai sapalarymyz bilen baglanyň.